بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين خرمت المسلمان دوغنر قشنق <applause> الدرس درسمده جلال قار بارده صوره قيث قيثخش جواب بردك وديدك جلال قاري حق بلن باطل بلوشتر بيرن بدغتشي تاريخاتشي صوابه لردنر وشريغة قرآن وسنة ترس حركت لر بار ديدك Şol Qur'an we Sunnet ters hereketlerinden biri musulman doganlar pir sap insanlar öz şahsiýetine çağıryp özünü golwerdirýä. Gol bermek gol meselesi barada inşallah aýry durup geçeris. Bu dersde durup geçjek meselemiz musulman doganlar zenanlar ziyaratyna barp başlapdyr. Onuň öýüne baran zenanlaryň birnäçe widialary, suratlary bar. Şol suratlaryň birinä bir tarapta ola tuyur, bir tarapta zenan maşgala otuyur, dikkat etmeli yeri, surata qovca üns verseniz, celal bilen ol zenanın arasına mataba. Matan buruji bunun elinde, buruji ol zenan maşgalan elinde. Videoda olsa, Zenan maşkala tarap mata uzadıp bir uji öz elinne, bir uji ol zenanın elinne. Dinilmi yok kişiler, Musulman doğanlar bu bolu oturan yağdayın nahil ervetliğine düşünen oklar. Sözde ahun qari şeydi otursa doğrum qadip ka kabul ediyeler. Şu bolu oturan yağday musulman doğanlar haram ve goskonoze şerigatı ters gerekettir. Sebabi musulman doğanlar ıslama gora zinan maşkalanın doğa dile galcak deyip başka bir erkek kişinin yanına gitmeyi doğru del. Yurda aşıp gitmeyi hiç doğru del. sos adam şuda urdu fitne fasadym köp bolan wagtyna wenan maşgala näçe öýünnün az çyksa hernäçe az edip görse şonça galdyr Bir iş sebeple öyünden çıkmalı bulanla da İslam'ın koyan şertlerine göre giyinip şerigatın koyan şertlerine eğirip çıkmalıdır. Şunun için musulman doğanlar zenanlara cuma namazı parız değerlidir. Şunun için musulman zinanların metcide cemaagat namaza barmağı sünnet değer. Zinanların beş vakit namazını öyününü kılmağı metcide kılmağından khas hayırlıdır. Hanefi mezhebimizin fıkıh kitaplarına barın, cemaat namazı bölümünü seyredin. Zenanların meccidde cemaat namaza barmağı mekruhtur, doğru değerlir değil ya. Çünkü fitne fesada sebep bulup biliyor. Fikirlerin musulman doğunları zenan maşkala, Öz şäher utryny yerinne, öz şäherine Allah Taala'ny razylığı üçin gidilýän cuma namaza gitmek farz däl. Farz edilmendir. Cema'at namaza gitmek mekruh dilipdir. Tirmizi de Abu Dawud Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhdan habar berlen hadisinna: "Fî Muhammed sallallahu alayhi ve sellem şelediye. Zenan maşqalaň öýünin üçin okan namazı öýünin daşınnaqı otoğunu okan namazından xayrlıdır. Böyünün in-içerki otoğda okan namazı, adati otoğunu okan namazından khas xayrlıdır, diya piqamirmiz. Yanı musulman doğunlar, böyünün içinne in-içerki otoğda namaz kılmaklı khas xayrlıdiy digi. İmam Ahmet de ibn-i hibbanına geliya, sahaba zenan Ummu Humeyt radiyallahu anha gelip, piqamirmiz sallallahu alaihi wasallam e shayli Ya Rasulallah, men cemaat namazı, senin bilen, yani senin meccidinde cemaat bolup kılmau kovveriyan niye. Ya. Onna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ol sahaba zenana diye Mening jemaatimda qilmaw gow goryanyny bilýän niýe. We soňra öz öýünde qilmagynyň has sogapli, has haýrly boljagyny öwredi. Netijede olsa sahaba zenan üçin öz öýüniň içinde içerki otogyny tümlük ýerine namaz jaý gurup berýärler we ta öliýänçe namazlaryny şol ýerde qylanlygy hadisde habar berilýär musulman dogunlar. Indi siz pikirleniň musulman dogunlar. Peygamberimiz, peygamberleriň iň haýrlysy, En üstünî we fi hammarebizing meçidi Mekke-den soňra dünýäniň iň haýırly, iň sowagly ikinji meçidi. We musulman zenanlaryň iň haýırlysy Şonda da Peygamberimiz <laughs> sallallahu aleyhi ve sellem ay men mescidimde qıl gel men cemaatime qoşulmaq <laughs> isle yani diymeye. Ol namaza gelecek sahaba senana näme diýip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz öýüňde qılman has hayırlydyr diye. Indi musulman dogunlar <laughs> pikirlenmeli we düşünmeli ýerimiz şu ýeri. Näde dip daşary ýurda başga bir erkek kişiniň ýanyna doga dilek aljak diýen maksat bilen bir <laughs> zenan maşgalaryň gitmegi dogry bolsun. Yanana baralacak kishisi Ahun, Pir, Uliya, Qari adi ne mi bolsa bolsun tapauda yok musulman dogunlar. Ne mi Ahun mollang Pirin Uliyan nefsi yok mi? Ahun mollang Pirin şeytani yok mi? Dashari yurtlarda... Zenanlara doga dilek verjek diip sözü ahun mollan yasama pirlerin neme pıs bujurluklar ediyenleri orta çıkıp dur. Durs ahun mollo qari öziyanına zenanların gelmegini razi bolmaya uruksat bermeya musulman dogonlar. Razi bolyan bolsa, yanına oturup surata düşyen bolsa, orta mata oklap bur ucu öz elinne, bur ucu ol zenanın elinne bolsa, öz nefsine uyup tazi hokka çıkarıp azaşıp başlanan alamatıdır. Onsana musulman doğunlar, zenan maşkalan, ahunan, Pirim eger eger, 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 ýetdir. Äre çykmadyk bolsa, ahuram piram enetesidir. Musulman zinanlaryň doga dile getirjek diýip molladan molla eýrana turana gelip ýörmegi musulmançylyk däldir. Ahun bolsa da, pir bolsa da, öwliýa bolsa da, näme mahram, näme mahram bolýar musulman dogunlar. Şol bolup oturan ýagdaýda ýene bir islama tersiýeri musulman dogunlar zinan bilen bir ýerde bu hili oturmak dogry däl. Suraty düşmäge aňyrda dursun. Islamyň hökmi Islamda ihtilat haramdır. Ýagny näme mahram zinan bilen erkeklärin qarım qatın bolma xaramdır. Üç mölen bolanna venanlar ayrı, erkekler ayrı oturmalıdır. Arada perde bolmalıdır. Mescitlerde venanlar bölüm şonun üçün ayrıdır. Arada perde vardır. Allah Teala Kur'an Kerim'de Ahzab suresinin 53. ayetinde diye: "Ve izâ sa'altumûhunne metâ'en fes'alûhunne min verâ'i hicâb." Allah Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in venanlar barada şul ayeti indirip şeýle diye: "Peygamberin venanlarından bir zat soraňyzda perde arkasından soran diye. Ünsörün musulman Bir tarapda pihammerimizin ayağlari. Yani musulmanların eneleri bizim enelerimiz. Bir tarapda sahabalar. Övliya diysen şu ümmetin birinci dereceli övliyalar şular. En hayırlı zinanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayarları bizim enelerimiz. Bu ümmetin en hayırlı kişiler birinci dereceli övliyalar sahabalar. Şuları da Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin zinanlarından bir zat sorasanız perde arkasından soran deyip buyuruptur. Olardan qalan kişiler siz pikirlenin musulman doğunlar. Sen şey dine taze yorulgu qoşup şeriatı ters hareket edip sonra ağlaven rap vaqt etmen, siz jawadan urlamen, peygamber jan Medine jan diymen, bar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qawwar <laughs> yanyň çyn Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň yolunu ters hereket etmeli däl. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň dinine, şeriatyna täze ýörelgi goşmaly däl. Bu hili hokkalar <laughs> musulman doğunlar <laughs> bidigatçilerin kovvoryan zatları. Turktaki ağzaşan sohapular <laughs> va yupoklat milleti tovettir yeler. Neymemiş tovett şol plan pirin yanında barbalmış. O da yupoklaya, o baranam yupun bur ucundan tutuya şeydip tovettir yeler. Sonra ol yupun sanam yupun ucundan tutuyan ahilem köpelli. Eger bunun edi oturan hokkosuna durs ahun molla jogap bermese, dinnen bi xabar adamlarym dogru hereket etmek olmatan ujundan tutjoq zenanlarym köperip başlar. Baran kishi qowa adam diip dini bilen adam diip yanyna barya, O da şeýdi oturysa dogry mukaddiya we insanlar azalyp gidýär musulman dogrunlar. Buňa goşmaça şu bidgatçy sopalarda musulmanlaryň namusy bolan zenanlar babatyna käň ters hereketler, käň gowşaklyklar ba. Bir wersen tengli zenan maşgala ýanyna durup pul paýlap Bir wersen tengli zenan dogrunlarymyz tarikatymyza, jemaatymyza goşula wörin diýip zenanlar öz jemaatyna çagyryp Bir wersen ýene biri bulardan zinanlaryň öňüne gaýşaryp wagzadan wolup otyr. Bir wersen iskenler ahun diýilýäni yani, Kengra uzadan olup zenanlara salam berip dur. Başqa bir zenan maşkala kolunu da diya o da yüzüne siyliya. Ayal maşkala zenan maşkala ol ahuni yüzüne siyliya. Yine bulorun ulu taksir diyenleri Sulman doganlar adın şuat aitmayin. Bir zenan maşkala o kap verecek deyip nadir sörekede dup ses yazgısı orta çık dur. Üstesine senin meselani eyranına menden başka çözüp bilyen yok diya. Çözmesem sakalımı siyliyan deyip utonç da yok. Molla ahun şeydip dip musulman doğunlar türk bolun içinde ne dip arnamus meselesi düzülmeli. Her ahun molla pir somoklar oqap beriyan milletin ayalı gizi bilen surata düşüp görse ortama taqlap bir ucunu tutup başqa ucundan zelanlar tutturup dursa ummatın hali yağda ina hilek bolur. Allah taala bulara hidayet etsin, düzülmek, doğrulmak nasip etsin. Şu zatlara ağlanıp yoran da Allah taala oyunmak nasip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.